diyorsunuz ki Kahramanmaraş depremi %90 harp kardeşim. Evet. Siz Kahramanmaraş'taki yer ranmanı %90 harp yarağının ulolunmağının neticesi pasaplayanızda şeýle mi diýip jurnalistin beren soragyna Ilymdan doktor Ramazan Kurtogly hawa diýip jogap berdi. Assalamu alaykum hormatly izleýiçiler, men jurnalist Allamrat Rahimov. Bugün 2023-nji ýylyň 19-njy marty Ada Türkmen kanalynyň nowatda gepleşigi. Türkiýanyň gün ortasynda bu ýurdun taryhyndaky iň bir güýçli yer ranmalarynň biriniň ýüze çykaly bäri inni bir aýdan gowrak wagt geçdi. Şu geçen bir ayın içinde bu betbagçılığın emeli usul bilen amala aşırılan bir hücum bolanyny aýdýan adamdan sany kem köpelip gidip otyr. Belli Türk jurnalisti we ýazgıty Murat Akan ýakynda şu mesele boýunça öz kanalyny neden çykyşynda şeýle garaýşdaky adamlaryň arasynda yer ranmasy boýunça bilermenden hem alymdan hem bardygyny aýdyp şeýle diýdi. Bakın Okan Tüysüz, Profesör Doktor deprem uzmanı Okan Tüysüz NTV'ye yapmış olduğu değerlendirmede Kağıthane'deki depremin normal olmadığını söyledi. Hele o deprem anında meydana gelen gürültü, patlama sesinin çok anormal bir şey olduğunu ifade ederek bunun bir patlama sesi, patlayıcıların tetiklediğini ifade etti ve linç yedi. Şimdi dolayısıyla da değerli dostlar bizim ülkemizde malum bir fikire karşı farklı bir fikir ileri sürenler derhal hemen itibarsızlaştırılıyor. Dolayısıyla şimdi insanlar korkuyor, akademisyenler korkuyor. Evet, bu deprem fay hatlarına baktığımız zaman deprem evet fay hatları üzerinde, olağan fay hatları üzerinde olmuş. Peki harp sistemi bu depremi tetikleyebilir mi? Ya da bu depremler harp sistemiyle yapılmış olabilir mi? Bugün çok sayıda insan, eş, dost, akraba şu hepsi aradı. Acaba dedi bu deprem bir harp sistemiyle gerçekleştirilmiş olabilir mi? Biz bu gepleşigimizde esasan Türkiýeli we orsiýetli bilermenniň çykyşlaryndan masallar getirmekçi, şoň üçin gaýrat edip, olaň her bir sözüne dikkatli üns bermeňi haýyş edýär. Sebäbi olar ören möhüm zatlar aýdýarlar we dinleýijilerimizden hem aglabaty olaň aýdýan zatlaryna düşünürler diýip umyt edýäs. Inni Türk jurnalisti Murat Akan ýanky çykyşynda köp alymlaryň şular ýaly meselelerde köplenç öz pikirlerini açyk aýtmakdan çekinýänliklerini aýdýar. Hatda hakykaty bilýänem bolsalar. Sebäbi alymlaryň arasynda da köpçülik tarapyndan kabul ediläjek garaýş aýtmak ýaly bir dogma bar. Ýagny her kim öz abyrynyň aladasyny edýär, her kim özüne nähiller bir ýarlyk takylmagyndan gorkýar. Onsoň olar hakykaty gözlejek bolup duran oklarda almy jemgyýetde köpçülik nähil garaýşa ýykyn edýän bolsa, olaram şu tarapa ýykyn etmek bilen bolýarlar gynansak da. Muňa mysal edip Murat Akan ýerinin meselesi boýunça alymlaryň doktory, professor Okan Tüysüz diýen Türk alymynyň şu soňky yer ranmada adatda naşar bir partlaman bolanlygyny aýdanlyk üçin köp ilim adamlaryň muňa aňyrsynda ýetişek bolup durman ýanky garaýşy tankytlanlyklaryny beldiýär. Ýene bir zada üns beren bolsaňyz gepleşigimiziň başynda Türk bilermeni ýazgysy Ramazan Kurtogly inni soňra şu jurnalist Murat Akanam harp sistemati ýa-da harp ýaragy diýen bir termin ulanýandylar. Üstesine ýanky gepleşikde bilermen Ramazan Kurtogly harp ýaragynyň ulananlygyna %90% anan ýani ýenden soň özüniň mundan 8 ýyl odol şol ýaragy barada ýürüýçe bir kitap ýazanlygyna aýdyp ine şeýle diýdi. Hocam peki şimdi bizi yeni izleyenler varsa, şu an ekranlarını yeni açanlar varsa, siz diyorsunuz ki Kahramanmaraş depremi %90 harp kardeşim. Evet. Neye dayandırıyorsunuz? Şimdi o zaman çok güzel bakın. İzin verin. Kitaptan yaptım. Yeni yazmadım ben bu kitabı. 7-8 yıl önce yazdım. Bakın kitabı merak edenler kitapta var. Kaynak veriyorum. ABD Hava Kuvvetleri Akademisi'nden uzmanların görüşleri. Orada Amerikan Hava Kuvvetleri'nden uzmanların görüşleri elektromanyetik silahların özelliklerini anlatıyorlar. 2. Tamam. Boğaziçi Üniversitesi öğretim üyesi Sayın Profesör Doktor Selim Şeker'e göre elektromanyetik silahlarla sadece uçakları değil uyduları bile düşürebilirsiniz. 3. Merkezi ABD'nin Alaska eyaletinin Gakona bölgesinde bulunan harp yüksek frekanslı dalgalı aktif aurol düşür. Bütün bunlarla ilgili dokümanlar, kitaplar, kaynaklar bize gösteriyor ki biraz önce insan vücudundaki L hatları gibi toprağın altında da L hatları var. Tetiklenebiliyor, gıdıklanabiliyor, harekete geçirilebiliyor.
Bu Ramazan Kurtoglu diýilýän adam ýönemene adam däl adamlar. Bu ýaşyly aradaky gysgaçyk maglumaty we bir giden kitaplaryna çelgeni men şu video aşagyna da yerleşdirerim. Ne şu taýda şu kitaplaryny ne bir giden nemesi bar. Spite var, sana var. Men şuna da hemem käbir beýlik maglumatlara da şu videoň aşagyna hökman men çelgileri goýaryn, şoň üçin gaýrat ediňde şu çelgileri de ünslerin. Eger size gydykly bolsa şu tema. Bu adam öz döwründe giýetiýat we ykdysadyýat dersleri boýunça Amerikanyň, Kanadaň, Türkiýanyň bir näçe uniwersitetlerinde sapak beren professor ödem ykdysadyýat we global dolandyryş boýunça ilmden doktory. Niýan kysykynda Ramazan Kurtogly harp diýilýän sistemaň diňe käbir taraplarına diýip geçýär. Ýöne etem bu sistema näme sistema ýa-ni näme klimaty ýütetmäge we hatda güýçli ýerranmalary döretmäge ukyply diýilip hasaplanýan harp sistemasy barada inni adından soňky 30 ýyl tögere wagtlar gurrun edilip gelýär we bu barada hatda 1998-nji ýylda Ýewropa parlamentinde ýürüýte diňlenişe hem geçirildi. Bu barada da jurnalist Murat Akan Türk telekanallarının birine veren interwýusynda ýakynda aýratyn durup geçdi. Avrupa Birliği Parlamentosu bu harpı bir silah olarak nitelendiriyor. Yine mesela orada dedim ki Avrupa Birliği Parlamentosu'nda 5 Şubat, bakın 5 Şubat 1998 yılında 2 tane oturum düzenlendi. Bu konuyla ilgili 2 tane oturum düzenlendi. Bakın sayfasında hala var. Girip bakabilirler. Gizli saklı bir belge falan değil. Şu anda Avrupa Parlamentosu'nun sayfasında o oturum var. Ne dediler? ABD yetkilileri bu harp konusunda açıklama yapmaya davet ettiler. Bir mektup yazarak. Nedir kardeşim? Silah olarak değerlendiriliyor. Ve dolayısıyla o oturuma 2 tane dünyanın en iyi harp uzmanı olan 2 kişiyi davet ettiler. Bir tanesi Nick Begich. Şimdi evet. Bakın elimde çok enteresan bir kitabı da var. İnternette PDF olarak var. Adı diyor ki bu harpı melekler yapmadı diye bir Jurnalist Murat Akanyň ýan kaýdyşy ýaly 1990-njy ýylyň başlaryndan başlap dünýäň köp alimlary we bilermenleri Amerikan Birleşen Ştatlaryna ýeriň klimatyny ýütetmäge we hatda ýerranma döretmäge de ukyply bolan bir energiýa ýaragynyň döredilenini barada ondan çykyş edip uradylar we hatda bu ýaragy barada bir näçe kitabam çykdy. Ondan şu maglumatlary alada bildirip 1998-nji ýylda, ýagny mundan 25 ýyl odal. Ýewropa Parlamenti şu meseleni aýdyňlaşdyrmaklaryny sorap Amerikan hökümetine ýetdi. Amerikan hökümeti hem her ýyly bahana tapdy, ýöne Ýewropa resmilerine bu arada maglumat bermekden ýüze gurdy. Ondan Ýewropa Parlamenti şu döwürde şu gizliň energiýa ýaragy barada ýa bir näçe kitap ýazan 2 tane bilermeni şu tema boýunça Ýewropa Parlamentiň öňünde daklat bilen çykyş etmäge çagyrdy. O çağırılanlardan biri Kanadalı bilermen, beýlekisem Amerikalı alim, ýa-ni şol jurnalist Murat Akanyň gurrun ne diýen kitabynyň agtarym, ana şol Amerikan alimy. Ol alyma Nicholas ýa-da gysgaça Nick Begich diýerler. Ştaýda şoň gysgaçyk biografiýasam bar, ýa-da kitaplarym bar. Ine ştaýda şu barada şu Nick Begich diýilýän alim, ne şol alim. Şol Türk jurnalisti Murat Akan şu yankı çıkışında şu Amerikan alimi Nick Begich'in harp ýaragy barada bir kitabynyň gurrun ne diýendir? Ana şu kitabyna şu taýda, ana şu kitap, on başgaça da başga da bir näçe kitap var, ana şu taýda da var. Görüşüňiz ýaly bu kitabyň ingilisçe ady, ine şu taýda görüşüňiz ýaly Angels don't play this harp. Türkmençe terjime etsek, ferişteler bu harp oýunyny oýnamaýarlar diýmekli aňladýar. Bu kitabyň elektron görnüşi mende de var. Men bunu onu bir näçe ýyl mundan internetten tapyp alypdym. Onuň şu taýda şol alymyň ýanky tema boýunça eden çykyşlaryny ene video ýazgysam, ma şu taýp bassaňyz kitaplaryndan taparsaňyz, hemem video ýazgylaryndan taparsaňyz. Ondan bu alymyň kakasam ören bir tanymal siýasatçy bolan, öz döwründe 2 de kongrese deputat saýlanan adam. Ýöne şu döwürlerde 70-nji ýyllarda, ýa 60-njy ýyllarda çok ýaşaýan Alyaska ştatyna şu ýankyýaly gizliň energiýa ýaragynyň döredilip başlanany baradaky maglumatlar eşitip şoň bilen gyzyklanyp başlaýar şol adam. Soňam şol adam diri ýitirmedir. Ýani şu taýda biografiýasyna seretseňiz, şoň ölen wagty
1972-nji ýylyň 16-njy oktýabry diýilýär ýöne öllü diýilip aýdylýan nälerде disappeared diýe, ýagny diri ýitirim boldy diýe. Şondan ýaram şoň jetedini tapmadylar. 3-4 adam bolup uçýarlar, onu soň direkte diýdi. Onam ýanka şu alym şoň ýanka ogly, şu ogullaryndan biri da şoň kakatynyň ýitirme edilmegini şol ýanky gizliň energiýa ýaragy programmasy bilen gyzyklanyp başlanyny bilen baglanşdyrýar. Soňam Soň şu mesele bilen gyzyklanyp başlamagyny oglunyň hem şu mesele bilen gyzyklanyp başlamagyny içerige berýär. Soň bu ilmi şoğra ýaşly urdan ýa-da medisina hem biologiýa urundan indi şol bir ýanky Nick Begich diýilen alymyň esas kitaplaryndan biriniň Perişteler bu harp oýunyny oýnamaýarlar diýen kitapdygyny aýdypdykda. Indi kitaby beýle atlandyrmak bilen awtor görüşüňe ýaly şu harp ýara bilen oýnalýan oýuny oýnamaga hatda Perişteler hem ketdedip bilen oklar diýmekçi bolýar. Beý diýmek bilenem o bu ýaragyň adamlar üçin gören howply ýaragdygyny aýtýar. Indi bu harp diýen at näme aňladýar? Harp diýen at Amerikaň Birleşen Ştatlarynyň şol ilmi merkezinde ýola goýulan gizliň ilmi programma gyýtgaldylan ady. Ol ilmi merkezem Amerikaň Alyaska ştatynda ýerleşýär. Ilmi merkeziň şular ýaly saytam var, ol bir gizliň zat däl, resmi taýdan görkezilýän tarapy da. Ina şular ýaly saytam ma. Ondan şol bundan ha rubrikralarym başlaýdy. Onuň şo ýanky ilmi stansiýaň ýerleşýän ýeriniň suratlary bar. Ina şular ýaly. Şu Alyaska ştatynda bir institusiýon ýok ýerinde bir tokoýluň içinde şular ýaly stansiýa ýerleşýär, şular ýaly binasy bar, bir giden antenalar bar görüşüňiz ýaly. Awa. Ondan indi sizin käbiriňiz soramaňyz mümkin. Näseredin şu ýanky stansiýa şu gizliň energiýa ýaragynyň ýerleşýän ýanky ulanýan ýeri şoň döredilen ýerdi pasaplanýan ýerdäki antenalar şu. Ondan bu kompýuter grafikasyna şol alymlaryň gelen netijesi boýunça çekilen surat, şular ýaly energiýa kosmosa goýberilýär, o arada tek durup geçer. Ondan sizin käbiriňizde sonra ýüze çykmak mümkin. Eger bu ilmi programma gizliň bir programma bolsa näme üçin on website we o stansiýaň suratlaryny hemme kişi el yeterli edilip görkezilýär, zat diýip şonu el yeterli edip goýulypdyr diýmek mümkin da. Şu meselede bir zat gözüňi tutmak gerek illeşler. Ýagny gizliň ýadro ýaraglaram, himik we elektron ýaraglaram döredilenne olaryň haşlary ýaly ilmi merkezlerde döredilýär. Ýöne şu ilmi merkezlerde alınıp barlayan, ýanky ilmi merkezlerde şu alınıp barlayan işleň köpçüligi görkezilýän tarapy bolýar, köpçülikden gizlenýän tarapy bolýar. Şu Birleşen Ştatlaryň Alyaska ştatynda ýerleşýän, ýanky harp merkeziniň işiniň köpçüligi görkezilýän tarapy bar, köpçülikden gizlenýän tarapy bar. Bu ilmi merkeziň ýol başçylarynyň öz sözüne anansaňa olar hamala diňe ýeriň atmosferasyny ýögrenmek boýunça adaty bir ilmi iş alyp barýarmyşlar. Emma bu ilmi merkeziň işini şu bildirýän jurnalistler ýa bilermenler, ýanky merkeze sapar etjek bolsalar, olaryň hiç birine şu jakaçyny ruhsat berilmän gelmeýär. Şu stansiýa barmak üçin haýyş bilen ýüz tutan adamlaryň hatarynda hatda Amerikan Birleşen Ştatlarynyň Minnesota ştatynyň ozalky gubernatory Jesse Ventura ýaly tanymal siýasatçylar amma. Olar otayk barıp näme etmekçi bolýarlar. Olar ýanlaryna garaşsyz ilmi spesialistleri alyp baryp şu ilmi merkeziň işleýiş prinsiplerini hem dokumentlerini öwrenmekçi. Hem şu taýda adamlar üçin howply bolan nähiller bar, energiýa ýarag hakykatdan döredilipdirmi ýa döredilmeýändir, ana tonalyklanmakçy bolýarlar. Muny etmäge de olara ýol beren oklar. Ýöne muňa garamazdan soňky 30 ýyl töweregini wagt ýary, şo wagtyň dowamyna türli ýyllarda şo merkezde işleýän ýa-da şo merkeziň işinden ýakyndan habarly bolan alymlar we resmiler käbir gizliň maglumatlary aşaglyk bilen jurnalistlere de bilermenler de umumyň jemgyçilige ýetirip geldiler. Soň netijesinde de şu gün etjeni indi köp zatlaryň üstü açyldy diýsegem ýalňyş bolmaz. Indi ýene şol ady etmişiň adyna dolanyp geleliň, ýagny harp diýdik bu ilmi programmaň adynyň gyýsyldylan görnüşine telmesel indi şo telmesel alnanyna nähil bolýar. Indi şo saýtda da görüşüňiz ýaly şo ilmi programmaň ady biz aýtdygina High Frequency Active Auroral Research Program diýilýär da. Beý diýmegem näme aňladýar? Beý diýmek şo ýokary ýyglykdaky
aktiv aurora energiýasyny öwrenji programma. Şoň gyýsaldylan ady ýa-ni HARP bolýar, şu görüşüňiz ýaly. Is a scientific endeavor aimed at studying the properties and behavior of ionosphere diýär da. Türkmençe aýtsak bu programma diýär ionosferan häsiýetlerini we özüni alyp barşyny öwrenýän ylmy iştir diýär. Ýöne näme şunuň aurora diýär, aurora energiýasyny öwrenýän programma diýilýär. Aurora diýilip, näşde görüşüňiz ýaly aurora söýdi barda. Aurora diýilip Palyar şapagyny döredýän zaryada aýdylýar adamlar. Ýagny rus dilinde palyarnaya siyaniya, ýagny palyar şapagy ýa-da palyar ýagtylanmasy diýen bir düşünje bardyr. Türkmençe palyar ýagtylanmasy bolýar, ýagny Orsiýetiň hem Ýewropaň hem demirgatky regionlaryna aram-aram palyar ýagtylanmasy diýilýän üýtüşkur hadise ýüzüşik ýa. Bu hadise hem ine şular ýaly. Ondan bilen bu hadiseň sebäbim şol aram-aram günden gelýän fotonyň möçür şaktanaşy köp bolup, olaň atmosfera, ýeriň atmosferasynyň ýokarky gatlaklaryny elektron zaryady bilen şaktanaşa köp zaryatlaşdyrma bilen baglanşyk. Şular ýa tejribeň esasynda da şol ionlaşdyrma prosesi diýilýän zat geçirilýär da şoň tebigaty öwredilýär. Şol emel usuly bilen hem şular ýaly zat döredilýär, ionlaşdyrma diýilýär. Ana şonu ine şu zatlar şu asmanda peýda bolýan zatlar. Ana şonu şol elektron zaryatları ýankyýaly palyar ýagtylanmasy diýilýän zady şu hadisan döredýär. Ondan indi bular ýaly zaryatlar daşyndan göräýme uwdun bir görünüş ýaly bolýan görünse ýöne şolaň ýa-ki emele getirýän ýa-ki şular ýaly şekli uwdunam bolsa ýöne ortadan aýdyşy ýaly niday bok ýa-da türkmençe Hudaý görkezmesin diýärse Hudaý görkezmesin ýeriň üstüne aralaşy aýsalar ine şu energiýalar şular ýalylar uly betgalçylyklar döret bilýärler. Indi Birleşen Ştatlaryň ýa-ki Alyaska ştatynda ýerleşýän HARP merkezi näme diýär? Ýa-ki HARP merkezi şu HARP merkezi. Ana şolar ýaly howply zaryatlary döretmek bilen meşguldur ýaly. Ödem ınçyňsyň ýok ýerine alýan tokoýluklarynyň içinde döredilen ýanky stansiýada olarky görkezişimiz ýaly uly meýdany eýeleýän şol bir giden antenalar ýerleşýär. Şu antenalaryň funksiyasy nämeden ibaret? Şu antenalaryň şurdan bilermenden hem ýazmaklaryny hem aýtmaklaryna görä şu antenalar ýeriň atmosferasynyň ýokarky gatlaklaryny ýa-ki günüň energiýasyny döredýän zaryatlaşdyrmasy ýaly zaryatlaşdyrmany döredýär. Onuň ýa-ki günden gelýän energiýadan hem has güýçli bolan radio elektron tolkunlaryny ýerden ýokary ionosferaga gönükdirýär. Ondan indi şu ionosfera diýilýän zat näme? Ionosfera diýilip ine şu ýeriň umman atmosferasyny ibaret etýän bir giden gatlaklar we atmosferaň gatlaklary. Şu mezosfera bilen termosfera şolaryň ionosferany bar edýärler. Öldürem şoň ýerden ýokarlygy umman beýikligi başdan ýani ýeri 50 kilometrden soň aňryk 500 kilometr aralygy şol ionosfera diýilýän. Ýagny zaryatlaryň jemlenýän ýeri ştaýny. Günüň ýagtylygyndan gelýär. Ondan indi şu antenalar arkaly ýanky görkezden antenalar arkaly şu atmosferaň ýokarky gatlagyna ionosfera milliardlarça watt radio elektron tolkunlary goýberýär. Ondan şu ionosferaň belli bir ýerine ştaýda, belli bir ýerlerine, şoň kunjoklarına şol ionlaşdyrma ýagny elektron zaryady bilen zaryatlaşdyrylma döredilýär. Soňam şu zaryatlar sputnikleň kömegi bilen energiýa ýaraw hökmünde ulanylýar diýip hasaplanýar. Şunam indi hakykatdan hem şuň şeýledigini soňky 30 ýylyň dowamynda şuurda toplanan tajaksyz maglumatlar indi ýeterlik derejede tuğdetdi diýen ýalňyş bolmady. Şuurda ýazylan ilmi kitaplaryň käbirlerini görkedeýin. Şu ýanky awtoryň kitaby şol awtor bilen bilelikde ýene bir alim aýal şoňa awtorlyk edýär. Şo Nick Begich bilen bilelikde. Ondan bundan daşary başga da kitaplar kän bu taýda. Şolardan hem men ýöritip käbirleriň şergetini ştaýda takladım. Şondan hem görkedeýin. Bu taýda edil şo temadan şo ýaragy barada ýanky energiýa ýaragy barada alimden ilmi adamdan ýadan bir giden kitaplar bar. Şolardan ýene biri ýankyda başgasyna biz aýtdyk perişteler bu harp oýunyny oýnamaýarlar diýdik. Ine bu kitap
Nikola Tesla и его дьявольское оружие diýilip atlandyrylýar türkmençe Nikola Tesla we onuň şeytany yaragy diýip ýaňky yarag atlandyrylýar da. Ondan ýene bir kitap bar. Şolar ýaly temadan ýazylan. Bular ýa kitaplar kän, bu kitapdan ýene birem Jerry E. Smith diýär şo awtory. HARP, the ultimate weapon of conspiracy, mind control conspiracy. 1998-nji ýylda ýazylan kitap. Bu türkmençe terjime etsek, HARP aňyrybaş dilli uşuk ýaragy, aňy dolandyrmagyň dilli uşugy diýilýär. Ondan ýene şolar ýaly kitaplardan biri. Ýene şolar ýaly kitaplardan biri Conspiracy HARP, Good or Evil diýär awtorum Grant Boyden diýerler. Beýdiýmegem kitabyň ady Dilli uşuk HARP haýyrmy ýa-da hyýanat diýär. Ýene şo ýaňky ýarag barada gurrun diýär. Ýene şolardan birini görkedeýin. Ben iň meşhurraklaryny, belliräklaryny görkedeýän şu kitaplardan. Olar internetden alyp bolýar, ingilisçe düşünýänler alyplar. Terjimelerden gözleseňiz tapyplar. Ýene şolar ýaly kitaplardan biri. Ýene bir alim tarapyndan ýazylan Elena Freeland diýip. Bu kitabyň ady Chemtrails, HARP and the Full Spectrum Dominance of Planet 2014-nji ýylda ýazylan kitap. On türkmençe terjime etsek himya zoologlary HARP we planetaň üstünden dolu agalyk diýmek aňladýar. Ondan kitaplardan ýene birini görkedeýin. Şu esasyra kitaplardan şu HARP ýaragy barada. Onda ýene bir kitap bar, olan ýaňy 2021-nji ýylda çykypdyr. Oň ady Climate as a Weapon of War HARP. Türkmençe terjime etsek klimat uruş ýaragy hökmünde HARP diýilýär bolýar da. Şo kitaplaryň hemmem ýa gaýdyşymyz ýaly şo HARP ýaragy bilen baglanyşykly şo HARP ýaragy barada kitaplar. Indi başga da kitaplar ýa gaýdyşymyz ýaly köp bular diňe ýöne şo bir diňizden bir damja diýsegem boljak. Indi şu kitaplarda şol Amerikan HARP merkezindäki antenalaryň işleýiş prinsipi, şol antenalaryň ýeriň atmosferasynda döredýän elektron zaryatlarynyň soň nädip ýeriň üstüne hem ýeriň astyna gönükdirilýändigi. Şoň kömek bilenem nädip howany ýitdip bolýar, nädip apy tupan tozup bolýar, nädip tokoy ýangynlaryny döredip bolýar, ýa nädip burokçuluk döredip bolýar, ýa-da tersine nädip şakdan aşa köp ýagyn ýagdyryp bolýar. Ve şol sanda nädip ýer titreme ýa tektonik betdaşçylyklar döredip bolýar. Ýani şular barada ilmi dilli jikmejik gurrun berilýär. Indi şu HARP ýaragynyň işleýiş prinsipi barada gelin Türkiýeli jurnalist Çağdaş İşilliyen jurnalistiň bundan 7 ýyl bolal, ýagny 2016-njy ýylda efire beren gepleşiginden bir bölegi dinläýin. Şimdi gelin biz HARP nedir, ne değildir biraz ona bakalım. Her şeyden önce kağıt üzerinde HARP'ın neler yapabileceğini size bir anlatayım. Birincisi iklimleri değiştirebilir. İkincisi depremler oluşturabilir. Üçüncüsü insan beynini ve psikolojisini etkileyebilir bu frekanslar. Dördüncüsü dünyanın diğer ucundaki cihazları pasif hale getirebilir veya çok geniş alanlarda iletişimi kesebilir. HARP projesinin mimarı, daha doğrusu fikir babası, belki de şaşıracaksınız, Tesla'dır. Olayı da hemen anlatayım. Tesla günün birinde bir deprem makinesi icat ediyor. Bu yalan değil. Bu makineye göre atmosfere gönderilen dalgalar geri döndüklerinde daha şiddetli hale geliyorlar ve bu frekanslar fay hattının rezonans frekanslarını tutarsa orada bir titreşim, doğal olarak da bir kırılma ve sonucunda deprem oluşturuyor. Şimdi arkadaşlar HARP'ın açılımının İngilizcesini şu an ekranda görüyorsunuz. Türkçe'ye şöyle çevrilebilir: Yüksek Frekanslı Etkin Güneşsel Araştırma Programı. Proje ABD Kara Kuvvetleri ve Hava Kuvvetleri tarafından finanse ediliyor ve iyosferdeki değişik hareketlerin ya da olağan dışı hareketlerin takibi ve kaydı için kullanılıyor. Çünkü şöyle düşünün, tek seferde 3.6 megawattlık enerjiyi iyosfere gönderebilen bu antenler geri dönüşte 5.1 gigawattlık bir enerji elde ediyorlar. Sizlerle hemen bilinen başka bir olayı paylaşmak istiyorum. ABD'de başkanlık seçimlerinden bir hafta önce Sandy adı verilen bir kasırga patlak vermişti. Bu kasırga sonucunda ABD'de yaşayan bazı meteoroloji uzmanları Ulusal Hava Merkezi'ni suçlamıştı. Kasırgayı bize haber vermediniz diye. Enerji Bakanlığı ise şu şok açıklamayı yapmıştı: bu kasırga bir insan icadı. Tabii ki de kafalar karıştı. Çünkü HARP sadece 1 saat çalışarak Hiroşima'ya atılan atom bombasının 10 kat büyüklüğünde bir enerjiyi kendisine depolayabiliyordu. Buna ek olarak kağıt üzerinde bu tesislerin ürettiği enerji kutuplardaki buzulları eritebilir, çok büyük dalgalar yaratabilir veya ozon tabakasını delebilir.
Görüşüňiz ýaly jurnalist çagdaş işilem şol harp ýaragynyň işleýiş prinsipleri barada jykma-jyk gurrun berýär. Bular ýaly garaýşy diňe bir jurnalistler de hatda harby meseleleri boýunça ýokary wezipeli bilermenler aýdyp gelýärler. Masal üçin Türkiýanyň harby deňiz güýçleriniň baş ştabynyň olurky komandasy, olurky terkerde başly. Harwylymlar hemem siyasi meseleler boýunça bir näçe kitabyň awtory, kontr-admiral Cihat Ýaýjy, elektromagnet tolkunlar bilen işleýän, hemem ýykan ýumraçylyklar döredip bilýän şolar ýaly ýaraglardan özleriniň hem habarlyklaryny aýdyp şeýledi ýa. Diyelim işte elektromanyetik güç kullanma vesaire sismoloji silahları bunlar bilinen silahlar, kullanılan silahlar. Onu 3 aşağı 5 yukarı herkes söylüyor. Bizde yok. Ama olunduğuna, sahip olunduğuna dair bir takım bilgilerimiz var. Evet. Şolar ýaly pikiri orsiýetli alymlaram we harby resmiýeler minni köp ýyllardan bäri aýdyp gelýärler. Masal üçin orsiýetiň ýetiýaty meseleler boýunça akademiýasynyň vice-prezidenti, harby doktory Konstantin Sivkov özüniň Türkiýelik ýerdeşleriniň pikirini näçe sözler bilen tasdikleýär. ХАРП в настоящее время предназначен для воздействия главным образом на ионосферу и геофизические процессы. Он способен вызывать землетрясения, он способен вызывать изменения погодообразования, вызывать ураганы. ХАРП способен вызвать нарушения в работе электронных систем управления. Bu orsiýetli alym harp ýaragynyň kömegi bilen diňe bir çebegi betdalçylyklar däl, eýtem ýerdäki elektron tehnologiýalarynyň işine näçe döredip bolýanyny aýdýar. Ýagny oňaýdan zadyndan uralsak, kosmosda emeli usul bilen döredilýän şol güýçli elektron zaryatlaryny Sputnik bilen kömegi bilen ýerdäki elektrostansiýalara ýa aragatlaşyk ulgamlarynyň dolandyrylýan ýerlerine ýa radio elektron tolkunlarynyň ulanýan beýleki obýektlerine gönükdirip şolaň işini togtudyp bolýar. Beýdimegem näme aňladýar? Beýdimek şol harp ýaragyna eýelik edýän güýçleň isleseler, şol ýarag dünýäniň islenli künjegine elektrik toguny ýa interneti göçürmek üçin ulanyp biljekdiklerini aňladýar. Indi özüňiz gödegine getirip görüň. Häzir dünýäň maliýe puwdugyny dolandyrýan güýçler nagd pul diýilýän zady bütünle dolanşykdan aýryp, pul diýilýän zady diňe elektron görnüşdäki bir zady öwürjek bolup ýörler. Olaň şo plany başa baraýsa, tutuş adamzadyň puluny diňe ýöne elektrik togunyň öçürmek arkaly ýok edip bolýar. Ýa-da şo puldan peýdalanma diýal edip bolýar. Şu meselede de harp ýaragynyň edip biljek oýunlar ören uly adam. Inni beýniňizi işledip beriň. Dünýäň nirek tarap ümzik tutturup barýanlygyny bilmek üçin. Ýöne käbir spesialistler harp ýaragynyň köpüniň diňe bu zatlar bilen şäklenmeýändigini aýdýarlar. Masal üçin orsiýetli tanymal rejissor Galina Salyowaň 2010-njy ýylda, ýagny mundan 11 ýyl odal surata düşüren Harp klimat ýaragi adly dokumental filminde orsiýetiň goranmak ministrliginiň baş ilmi analitigi polkovnik Aleksandr Plaksin harp ýaragy dolu güýjünde işledilen halatyny on hatda ýeriň geomagnet meýdanyny üýtdip ýeri öz orbitasyndan çykarma köpüniň bardygyny belliýär. Если, значит, включить, в кавычках, на полную мощность ХАРП, то могут возникнуть так называемые геоаномалии, вплоть до раскачивания геомагнитного поля Земли, инверсии магнитных полюсов и высыпания электронов. Это может приводить к стихийным бедствиям, тайфунам, торнадо. Им нельзя пока в настоящее время управлять и направлять в нужную цель. Это может привести просто к глобальной катастрофе, вплоть до схода Земли со своей орбиты. Inni şu zatlar barada ömründe hiç da eşitmedik ve hatta bir makala da okumadık adama alagada Amerikanlara yeni harp ýaragyny ulanyp başladylar öýdýänligiň. Olar birinciden harp ýaragynyň nämedigini düşünen oklar. İkinciden düşündürjek bolsaňam aglawa ýagdaýda muny ertek ýaly bir zat hökmünde kabul edýärler. Ana 6 fevralda men hut öýdüm hem şolar ýaly bir ýagdaý bilen ýüzbeýiz boldum. Ýagny şol 6 fevralda Türkiýede ýerranmaň bolanyny baradaky habary eşiten wadymy? Men şol ýerranmaň öň ýanyna günlerde ýüze çykan bir giden wakalary hem işaratlary gödeginde tutup käbir tanışlamyn şolar ýaly bir mesaj uratdym. Oňam screenshot'uny häzir görkezýänside. Ine şolar ýaly mesaj uratdym da ýokarda görüşiňiz ýaly 6 fevralda uradan mesajym ýöne men
kime uğradanlığımı görkezmedimsin çazdym. Onu utanırmajak bolýanna olaglyny. Neşta demen şeýle ýazdım. Oýundan şular ýaly görnüşlerim bar. Eğer de onun häkimet başynda galmagyny islemeýän güýçleň şular ýaly zatlara da ukuyuplydygyny unutmaň. TV we dağçılık diýilýän hadiseler inni köp wagtlardan ýary ýürüýçe teknologiýalar arkaly dolandyrylýan zady öwürlüp ýör diýip ýazdym da käbir tanışlanma bolýan şonda. Şo men ýanky şu mesajymy okap, ay sen nämelere ananyp ýörsiň diýip men bilen ara gatnaşyny kesen adamam bar Türkiýedäki türkmeniň içinde. Ödem göräýmäge bir ýokary bilimli, sowatly adam ýaly. Ýöne gynansak da bu tema bilen düýüpli gazyklanmasaň we onu öwrenmeseň sen her näçe sowatly bolsaňam on peýdasy ýok. Saňa barur bu zatlar ertek ýaly bol eşdilýär. Ni gödegine getirip görüň aýdaly siz ömründe hiç asan telefon diýilýän zady görmedik. We telefon hakynda hatda hiç il maglumat hem eşmedik bir adama mobil telefon diýilýän zadyň nämedigini düşündirjek bolýar. Misal üçin aýdaly magtumlyň döwründen bir adamy getirip ona telefon diýip bir belawa, telefon mobil telefon diýip ýazam bir beter belawa. Ana şoňsy bilen howa arkaly ýeriň okunjundäki adama sesiň eşdirip bolýar diýsen. We hatda sen şekilini we hereketlerini şoň içine salyp howa arkaly ýeriň okunjuna uradyp bolýar diýsen. Şol adama şonu onandyryp bilersiňiz. Elbetde onandyryp bilmersiňiz. Sebebi o döwrüň adamlary näme? Birek-birekden aýry düşünýärler de. Adaty poçtaň üstü bilen birek-birek hat ýazmak diýilýän adam görmedik adamlar da. Görgünlük bar elinden gelýän zady Hudaýym arzymy ýara ýetir diýip aglap poçta ýazmak. Hudaýa nalyş etip ýörmek bolupdyr da. Ondan ýagny sesimi Hudaý ýetirýärmese, başga bir zat ýetirip bilmez diýip pikir edipdirler şol adamlar. Indi häzirki döwürde näme diýerler? Arzyny ýara ýetirjek bolsalar, Oraz Cemalcan Türkiye'den oturan yerinden mobilini alýada, Garawum çölüniň jümmüşinde gezip ýören ýerine jaň edip, "Gaýw mallar suwa ýakdyňmy ýa, çağılaň naharyny berdiňmi?" diýip kontrol edip oturanlar. Hani sen şolar ýaly orta tyrlaň adamlaryna düşündirjek bolup görgän. Şolat orta tyrlarda ýaşan adamyň gödegine getirip biljek zadymy. Elbetde gödegine getirip bilmejek zady. Ýöne gynansak da häzirki döwürde de köp adamlar köp meselede şu orta tyrlaň ýaşaýjylarynyň känir tapawutlanok. Onuň sebebi köp adamlar ilmiň ýeten bar derejesi şu öz ellerine verilen oyuncujuklaryň derejesi bilen çäklenýändir diýerler. Şu ellerindäki oyuncujuklordan başga zat bardyr meýdanoklar. Bardyr öýselerim şu zatlar adamlaryň garşysyna ulanýandyr ýa şu zatlara iýelik edýän äjitmäjitliň niýetleri we planlary biziň niýetimizden we planlamazdan üýtüşükdir. Şu äjitmäjitler yaramady işlere de okuyup bilir. Belki şu yaramady işleri ýa bize garşy edip ýörendirler ýa şoň edilmegi mümkin diýip asla pikir edenoklar. Adamlar maklugynyň şu aglawatynyň şular ýaly saadadygy hem küçükdigi üçin hem olaň saadalygyndan hem küçükliginden äjitmäjitler höwesilen peýdalanýarlar. Şolar ýaly üstünlikli peýdalanýan aýrylgan ştatlardan biri minna şu biziň ýanky gurrun ne diýen harp ýaragymyz diýilip hataplanýar. Bu şeýle diňe men şu gün kugune şenni ören köp alymlaram, bilermenlerim, jurnalistlerim tasdiklap gelýärler. Häzirki ýaşlardan köpüniň habarlarynyň ýok bolmagy mümkin. Şu 1990-njy ýylyň başlaryndan başlap klimatyň üýtmegi we klimatyň ýanky üýtmegini öňüne almak diýen bir ýalan propaganda başlandy tutuş dünýä boýunça. Soňky Ýewropa propaganda hasam güýçlendi. Şu propagandany ýoly goýmakda esasy rol oýnan we henidem rol oýnak gelýän iki tany belli guruma bar. Onlardan biri Britaniýanyň klimaty öwrenji topar diýilýän bir guruma. Ana oň saýtama häzir görkedeýin. Gunnower Angliýa Universitet diýilip bir universitet bar. Ana şoňam Climatic Research Unit diýip bir bölüm bar. Olam näme anladýar? Bu şol klimaty öwrenmek boýunça topar diýmekle anladýar. Oňam bar ýok iş ýaryny handa seredin şeýle ýazylgy. Üniversitany diýe alymdan hem diýe studentden durýar diýe. Indi şu guramaň iş ýary. Şular klimatyň özi görünmegi hakyndaky propagandany tutuş adamlarda dakyp oturan adamlaryna bar ýok üniversitany adam. Şolaň sözi geçýär hemme ýerde. Onaň ýene bir gurama bar diýdik Amerikan guramasy. Olam ine NASA agentligi, ýagny Amerikan NASA
Kosmos agentligi. Ine esasy ine şular ýaly bir 2-3 tane gurama, gün watarın guramasy şol klimatyň özgermegi diýilýän zady öňe sürdüler. Adamlaryň boyundan daktylar. Hawa. Ondan ine şu guramalaryň alymsymaklarynyň aýtmagyna görä hamala adamlar yerin howasyny şeýle bir hapalaýarmyşynlar, şeýle bir hapalaýarmyşynlar güni. Şu sebäple howan gazgynlygy soňky bir näçe 10 ýylyň dowamyny urtup ýokarlanypmyş. Şoňa öňüni almak üçin minni olaň aýtmaklaryna görä dünýäň ähli ýurtlaryna diýen ýaly müňlerçe tawat fabriklary, fermer hojalyklaryny we beýdek pudoklary ýapmalymyş. Ýöne olaň bir gaýraýyşyny dünýäň köp alymlary gollana okşandy şo döwürde de desene ret etdiler. Hatta 2000-nji ýylyň başlaryna klimat meselesi boýunça 17.000 sany Amerikan alymy Amerikan hökümetine ýüzlenme ýazdy. O ýüzlenmede de olar howan gazgynlygynyň ozalky ýyllardakydan üýtüşkür derejede üýtgemeýändigini, howan gazmagy diýilýän zadyň toslamadygyny, bu meseleň hem käbir toporlaň maliýe bäkbitleri üçin bil kaslaýyn şişirilýändigini aýtdylar. Soň şolaň şu aýdan da adam dogry bolup çykdy. Nädip? Na o arada da ýanky Rus rejissörüniň dokumental filmini aýratyn durup geçirilýär. Ene şonam diňle. В 2009 году русские хакеры взломали американскую секретную систему и выложили в интернет некоторые документы. После ознакомления с ними становится ясно, что глобальное потепление – миф, которым было бы очень удобно прикрыть возможные эффекты от испытаний Харпа. Изменения климата всегда наблюдались в истории планеты. И этот естественный процесс идет своим чередом. Однако о глобальном потеплении заговорили как раз во время запуска Харпа в эксплуатацию. Bu taýda näme diýilýär? 2009-njy ýylda orsiýetli hakerlaryň bir topory Amerikanyň ýanky NASA agentligi bilen Britaniýanyň klimat öwrenji topory diýilýän şo guramaň resmiýetleriniň kompýuterlerine haker hüjümini uğruna olaň alşan hatlaryny ele salýarlar. O hatlar hem soň internetde ýerleşdirýärler. Şol ele salynan hatlar arkadan näme ustatşyldy? Britaniýanyň hem Amerikan ýanky guramalarynyň ýol başçylary hem alymsymaklary yerin howasynyň gazmaýanlygyna da garamadan howany gazýadyk görkezmek barada gizlin gepleşik alyp barypdyrlar. Ýagny dillüşi kurnapdyrlar. Şo toslamany ondan tutuş dünýä anandyrmak üçin olar hökümet organlarynyň we media terişleriniň üstü bilen ýalan propaganda ýaýradypdyrlar. Bu zatlar gurnaýanlar o guramalaryň özleri däl adamlar. So guramalary edil gurjak ýaly dolandyryp oturan üreýän ägir dolup güýçlüň so gurnaýan zatlar şolar. Sonra şo üst açylan dillüşik barada bir giden makalalar çykypdy. Na şolardan käbirlerini görkedeýin. Na şonda şo Rus diline çykan şol 2009-njy ýylyň noýabryna bolan waka. Ene şonda da şular ýaly maglumatlar çykdy. Bunda näme diýilýär makalaň ady? Ruski hakeri развенчали миф о глобальном потеплении. Yani Rus hakerleri yerin global gazgınlaşma baradaky mifi yani ertekini paş etdiler diye. Yeni bir şular ýaly yeni makalalardan biri. Разоблачение, yani paş edişlik. Ученые фальсифицировали результаты исследований глобального потепления. Bulam 2009-njy ýylyň noýabrynda çykan makalaň biri. Näme aňladyar? Alymlar diýär ýanky global gazgynlaşma baradaky geçirilen almy barlygyň netijelerini diýä galplaşdyrypdyrlar diýä. Ine şular ýaly bir giden ingliz dilinde de çykdy şo arada. Bir giden makalalar çykdy. Ine käbir ýerleşmediň diýmekleri mümkin. Soňky wagtlar hakykatdan hem apy typanlar, suwalmalar ýa gurokçylyk ýalar köpelägirin bu klimatyň özgermeginiň alamaty dälmi näme diýip aýtmaklary mümkin. Ýanky dokumental filmde aýdylýan adam şo da ýagny ýankylaryň şo dillüşijiniň özleri klimaty harp ýaragynyň kömegi bilen hakykatdan hem üýtletjekler. Apy typanlar hem döretjekler. Til alyrjaklar, ýygyder tokoy ýangynlaryny döredip durjekler. Gurokçylyk döretjekler. Owoçylyk ekinlerini ösmedi ýaly etjekler. Ady önümleriniň gytçylygyny döretjekler. Ýöne şo betçiliklerin hemmesini hamala tebigatyň özüniň döredýän kataklizmi hem şoň netijeleri ýaly edip görkezjekler. Ana şol ele salynan hatlar arkaly şu plandan, şu dillüşikleň şeýdip üst açyldy. Inni şu zatlaryň üst açylandan soň dünýä ýurtlarynyň hökümetleri gowuk turup
Britaniýa we Amerikaň degişli ýolbaşçylaryny jogapkärçiligi çekmek. Olaň har programmasyny ýatyrmak ýaly çagyrışlar bilen çykyş edenler öýdýäňizmi? Elbetde ýok. Ya biz häli aýtdyk 1998-nji ýylda harp ýara bilen baglanyşykdy Ýewropa parlamentinde de diňlenşik geçirildi diýip. Şo diňlenşikde alymlar hemme zady açyklaşdyryp beren soňlar Ýewropaň resmiýetleri şo harp programmasyna garşy çykyş edenler öýdýäňizmi? Elbetde ýok. Näme üçin? Ine şu soragyň jogabym dünýäň gyýesiýatynyň nähil dolandyrylýanyny görkezýär adamlar. Sebäbi ähli bar bolan maglumatlardan uraldak. Şo gurrun edilýän aýlygan şýaraglaň Amerikaň Birleşen Ştatlarynyň ya Britaniýa hökümetleriniň ýaraglary dälni, eýsem şo döwletleriň hökümetleriniň hem üstünden agalyk edip oturan we innem tutuş dünýä agalyk etme uğruna iş alyp barýan deep state ýagny kölge häkimet diýilýän ören güýçli döwleti türe güýjüň elindäki ýaraglardygyna düşünse bolýar. Halkara derejesinde şolar ýaly dilli uşukly hereket edýän kölge güýjüniň bardygyny baryp 60-njy ýyllarda 1963-nji ýylda atylyp öldürilen ozalky Amerikan prezidenti John Kennedy'm öldürilmeden ýöň açyk aýdypdy. Biden'in öňýany ýurda ýolbaşçylyk eden Donald Trump solam açyk aýtdy. Henide aýdyp gelýär. Yüzlerçe, müňlerçe beýlek siýasatçylar, bilermenler aýdyp gelýärler. O da dini şu gün gizliň bir zat däl adamlar. Hökümetleriň üstünden häkimlik edýän şol transnasional ýagny döwleti türe güýçini açyk hereket edip ýören güýç. Onu görmek ýa bilmek üçin ulla kanur akylyňa ýetip bolmagan gerek. Bary ýogy. Gözüň gulagyň hem beýleki duýgu organynyň täheljetigi işlemek gerek. Ýöne gynansak da köp adamlarda şo duýgular ne täheljetigi işlemeýän meňdeş. Indi şeýle ýaraglar ulanýan, şeýle güýçleň bardygyny indi bir ýamdan bäri orsiýet ýaly harby taýdan kuwatly döwletleriň resmiýetleri hem alymlar aýdyp gelýärler. Bu arada aýratynam olar şo 2010-njy ýylyň Tomsondan başlap hatam açyk gurrun edip başladylar. Näme üçin? Hut 2010-njy ýylyň Tomsondan başlap sebäbi 2010-njy ýylyň Tomsonda şol harp ýaragynyň 1,5 aýlap ulanylmagy netijesinde tas Moskwa odalypdy. Ne şo waka barada da ýanky Rus rejissörüniň dokumental filminde aýratyn durup gurrun edilýär. Москва в июле 2010-го превратилась в опасные каменные джунгли. Палящие лучи солнца жгли сквозь серо-желтую пелену ядовитого смога. Таял разогретый асфальт. Жители молились о дожде, но напрасно. А потом в разных регионах России начались пожары. Горели леса и торфяники. Огонь погубил десятки населенных пунктов и несколько стратегических объектов. Жара становилась все невыносимее. За 1,5 месяца в России были побиты все температурные рекорды за последние 100 лет. Смог от угарного газа был очень странным. Иногда он сгущался, а на следующий день исчезал. Спустя сутки появлялся снова. Сопоставив факты, специалисты пришли к выводу: аномальная погода возникла не сама по себе. В природе нет сил и законов, способных удержать антициклон на одном месте так долго. Появился он по одной простой причине, что я считаю, что это возникло в результате созданной специальной ловушки применения 2 типов оружия, даже не одного типа оружия. Климатического, метеорологического и геофизического. Существует установка, способная вызывать климатические изменения на всем земном шаре. Американский комплекс Харп на Аляске. На площади в 14 гектаров расположены 180 антенн и 360 радиопередатчиков. Мощность объекта 3,5 миллиарда ватт. Это больше солнечного излучения в миллион раз. Görüşüňiz ýaly orsiýetli ilmlaň akademigi 2010-njy ýylyň Tomsonda Moskwaň tögereklerinde we käbir beýlek regionlaryny antisiklon diýilýän tibik hadisaň 1,5 aýlap saklanmagyny diňe howa ýaragynyň ulanmagy bilen düşündirip boljakdygyny aýdýar. Ödem ol şolar ýaly tibik hadisany bir ýerde uzak wagtlap saklamak üçin bir wagtyň özünde iki türli howa ýaragynyň ýagny meteorolog hem geofiziki ýaragynyň ulanmalygyny başgaça beýle hadisaň ýüze çykyp bilmejekdigini aýdýar. Näme üçin o beýle pikir edýär? Sebäbi biziň özümiziň hem mektep partiýasyndan bilşimiz ýaly howada antisiklon diýilýän hadisa ýüze çykanyna, ýagny gazgyn howa akymy belli bir ýere toplananyna, o şo taýda
Gıyıtka bagtlyk saklanyp bilýär. Sebäbi gızgın howaň soğuk howa görä yeňil bolýanlygy üçin gızgın howa akymy ýokary göterilýär. Oň geri soğuk howa akymy bilen dolýar. Birini bu ýöne fizika kanuny mektep partiýasyndan bilmeli. Indi Türkmenistanyna ýa-da beýlik merkezade regionlaryna, Thomsona olar ýaly bolmanan bilýär. Näme üçin? Sebäbi biziň regionumyzyň goloý goltumlaryna soğuk howa akymlary ýok. Emma Ortiýetiň Moskwa ýa-da Sankt-Peterburg şäheri ýa-da aýdaly Sibir regionlary ýaly regionlarynyň edil demir gadagynda näme ýerleşýär? Demir gadak buz okyan ýaly okyan ýerleşýär. O taýynyň hem soğuk howa akymy ýurduň demir gadak regionlaryna we Sibir regionlaryna antisiklonyň ýagny gızgın howa akymynyň uzak wagt saklanmagyna ýol beren ok. Gızgın howaň ornuna desine siklon gelýär. Ýagny agally ýa-da bulutly salkyn howa akymy gelýär. Gelýär, şolam gelýmeli. Tebigatynyň kanuny şeýle. Ne şeýdip howa akymlary çalyşyp durýar. Dünýäň türlü regionlarynyň şular ýaly geofiziki aýratynlyklaryna laýyklykda klimatiň hem şular ýaly öz aýratynlyklary bolýar. Aýratynlyklaram bar. Bulam 100 ýyllyklar bäri Almataýdan doly öwrenilip anygyna ýetilen kanunlar. Ondan tebigatyň şu kanunlary ýanky ýaly göz çykgyç düşündirip bolmajak görnüşde çeppe çöwürildi. Alymlar desine düşünýär beýle zadyň tebiga aýdada bolup bilmejekdigini, hem klimata emeli ýagdaýda täsir edilýändigini. Ortiýetli adamlaryň aýdýanam şo da, şo arada 2010-njy ýylda hatda Adatlyk radiýasynyň ingliz tilli saýtynda da ortiýetli başga bir alymyň aýdan pikirleri barada makala ýerleşdirilipdi. Şonam görkedeýin. Ine şu taýda näme diýilýär? Russian scholar warns of secret US climate change weapon. Ortiýetli alym diýär, Birleşen Ştatlaryň diýär gizlin klimati özgördici ýaragynyň bardygy barada duýduruş berýär. Ýene görüşüňiz ýaly açan çykypdyr bu makala şol 2010-njy ýylyň Thomsonda çykan makala şu. Ondan indi şol ýan kaýdyşymyz ýaly şu biziň şu gurrungyny edýän wakalamyz harp ýaragynyň howany üýtmetmek goýunça ulanmagyny degişli gadlar. Ýöne şu gepleşigimiziň başynda biz harp ýaragynyň yer titremeleri döretmek goýunça da ulanıp bilinýändigini aýtdyk. Hem bu barada birgiden bilermeniň pikirlerine meşdirdik. Indi yer titremeleri harp ýaragynyň kömegi bilen anyk nädip amala aşyryp bolýar. Bu barada ýanky görkeden kitaplarymyzyň awtorlary näme diýerler? Bilermenler näme diýerler? Indi şol bilermeniň hem şol ýanky alymlaryň berýän maglumatlaryny jemläp gyýytka çaýtsak, odalam ýanky bellek geçişimi diýäli harp stansiýalaryna ýerleşýän güýçli antenalaryň kömegi bilen ýokaryk, ýagny ionosfera milliardlarça watt radio tolkunlary goýberilip, şu ionosferada güýçli elektron daryatlar döredilýär. Soň şu daryatlar ýörüýte sputnikleň kömegi bilen ýeriň belli nokatlaryna gönderilýär. Ýöne yer titreme döretmek üçin şu daryatlaryň gönderilýän ýerleri ozollan seismolog aktiv zonalar, aktiv ýerler bolmaly. Ýagny şu ýeriň mantiýatyna, ýeriň astyna eýem elektromagnet daryatlar köp derejede jemlenen bolmaly. Ine şol bilermeniň aýdýanlary. Onuň seismolog taýdan aktiv zonalarda şolar ýaly hakykatdan hem daryatlar jemlenýän eken, şo daryatlaryň yer astyna ýeterlik derejede jemlenendigini ýa jemlenmeýändigini bilmek üçin hem şol harp ýaragyny ulanjylar öňünden sputnikleň ýa-da ýerdäki stansiýalaryň kömegi bilen ýörüýte topografik barlyklar geçirýän eken. Şo ýeriň astyndaky ýanky daryatlaryň derejesini barlamak üçin. Ona şolar ýaly topografik barlyklar Türkiýeň Marmara regionuna 1999-njy ýylda bolan yer titremeýän edil öňýany hem häzirki yer titremeýän öňýany günwatar ýurtlaryň gämiler tarapyndan geçirilendigini tasdiklap, ine Türkiýeli bilermen jurnalist Murat Akan şeýle gurrun berdi. Ki harp teknolojisi diyor toprağın yani yer altının tomografisini çeken bir sistemdir. Yani şu. 10 kilometre aşağıya kadar. Öyle mi? Şuna geliyoruz. Bu depremde 7 kilometre aşağıda oldu. Evet. Diyor ki şimdi Türkiye bir deprem kuşağında mı? Evet. Türkiye'de önemli fay hatları var mı? Evet. Zaten harp sistemi o zaman devreye giriyor ve bu sistemi çalıştıranlar o faylar üzerinden hareket ettiriyor. Yoksa fay hattı yoktur. Efendim sıfırdan bir deprem üretmiyorlar. Onlar biliyor tomografisini çekiyor mu? Çekiyor.
1999 depreminde zaten Marmara'nın bütün altyapısını çektiler. Yabancı gemiler, sismik gemiler, Fransız gemiler geldi, hepsi geldi. Şimdi bu insanlar, bu konuda çalışan, harp konusunda çalışan insanlar tabii ki Kahramanmaraş merkezli bir depremin oradan fay hattının geçtiğini biliyorlar. Buranın sismolojik etütünü yapmışlar. 500 yıldır enerji toplanmış orada. Enerji toplanmış. Zaten onu kolluyorlar. O yüzden stresin yoğun olduğu, stresin artık patlama noktasına geldiği o fayı harekete geçirmek için harp teknolojisinde kullanabiliyorlar. Ayrıca patlayıcılar kullanıyorlar. Yankı Türkiye'li bilermenin hem ayrıca şeyali Sputnikler arkalı asmandan verilen elektrik zaryatları yerin aslında toplanan elektromagnet zaryatlarını öğücüktürüp zamkaniye yali yani zaryat karpışması yali bir prosesi döredip yer titremen döremöne getiriyor. Bilermenler yine bir daha da belli yerler yani harp antenaları dine var guğru yerde nehiller var alım stansiyalarda yerleşmeli edim harp gemilerde de yerleştirilip bilinen eken. Türkiye'li bilermenler 1999 yılda şol Marmara'da bolan yerranman edil ünyanı üstü harp antenalı pataplan bir Amerikan gemisinin Türkiye'nin kenar yakasına gelendiğini belirlerler. Bunun sesine ne şu edegem yani Kahramanmaraş'ta bolan yer titremen edil ünyanı üstü harp antenalı yeni bir Amerikan gemisinin hiç bir hili çakılıkta demem duyduruştu Türkiye'nin kenarına gelendiğini ayratayın şu kenarına gelendiğini ayrıca bellek geçtiler. Biliyorsunuz Amerika Birleşik Devletleri Türkiye'ye bir gemi gönderdi. Savaş gemisi. Bu savaş gemisinin normalde Türkiye'de kalma programı yoktu. Onu verin arkadaşlar. Bakın yani o gemi biliyorsunuz Boğazlar'dan geldi Dolmabahçe Sarayı'na demirledi. Karşısına demirledi. Aynı tarihler Şimdi diyorsunuz. ben baktım programında Türkiye'de kalma yok. Türkiye'de bir programı yok. Evet. Şimdi bu gemi neden kaldı? Oradan ayrıldı. Bakın depremi bekliyor bu. Adeta depremi bekliyor. Oradan ayrıldı. Nereye gitti? İzmit'e gitti. Orada da demirledi. Sanki bakın burada bir hazırlık var ya da depremin olmasını bekliyor. Böyle garip, bakın garip şeyler oldu. Ayrıca tabii Kağıthane'de meydana gelen 3.1 büyüklüğündeki deprem çok dikkat çekici. Dinleyicilerimizin köpüsünün şu aydılyan zatlardan haberlerim yoktur. Yani Kahramanmaraş regionuna bolan şu yer titremeden günü 2 günün yani 3. fevraldan 4. fevrala geçilen gece İstanbul'un Kağıthane rayonuna da gücü 3.10'lar var bağlı olan yer ranması oldu. Bu bir güçlü yer ranma değil elbette. Çünkü onu köp adamlar duymanlarlar. Yönü seismologlar onu cesine hatavarlar hemen sol yer titremeğim adatı var yer titreme bolmanlığını ünsü çektiler. Yani spesyalistler sol yer aslında adatı olmadık bir partlamaların bolonluğunu anladılar. Inni olar bunu neyen bilen bağlaştırıyorlar? Olar bunu üstü ören şüpheli radyo elektron antenalı Amerikan harbi gemisinin hiç hili çakılıkta hemen ruhsatsız Türkiye'nin deniz portuna gelmeyi bilen bağlaştırıyorlar. Neyen için? Sebebi 1999 yılın Ağustos'unda da Marmara'da olan güçlü yerranmak edil yani şolar yalı var Amerikan harbi gemisi geliyor. Türkiye'nin kenar yakasına. Olam yönemine gemi değerleken olam üstü harp antenalı gemi değil pataplanyan gemeken. Inni bu gedegem Kahramanmaraş'taki yer titremen edil 3'ünün yani 3. fevralda kut üstü harp antenalı gemi değil pataplanyan USS Nimitz adlı harbi gemi hiç il ruhsat soramadan hemen ruhsat verilmeden İstanbul'un kenar yakasında oluşuyor. Gelen vadına da şu geminin üstüne Amerikan ilçesi hapar ediyor. Edil şu icede İstanbul'da gücü 3.10'lar var bağlı olan yer titreme yüze çıkıyor. Şu aka Türkiye'li öğren köpbilermenler hem jurnalistler üns verdiler. Olar heni Kahramanmaraş'ta yer titreme yüze çıkmaka. Şu Amerikan gemisinin Türkiye'nin teritoriyasına yöne gelmeyenliğini aydıp buna alada bildirip çıkış edip başladılar. 5. fevralda şu arada efire verilen kâvır çıkışlardan adawlak bölöklere tıynedim. Hemen şu taydaki yadalan zatlara da ünslerin.
Dün 3.1 büyüklüğünde İstanbul'da bir deprem oldu. Ancak işi garip hale getiren şu: deprem uzmanlarının gerek ekranlarda gerekse sosyal medyada yazdıklarına baktığımız zaman söyledikleri o bölgede bir fay hattı olmadığı yönünde. Yani o bölgede herhangi bir fay hattı yok. Bu bizi şaşırtan bir depremdi şeklinde açıklamalar yaptılar. Özellikle Kağıthane çevresinde hissedilmesi, diğer yerlerde daha az hissedilmesi, Anadolu yakasında zaten hiç hissedilmemesi de daha tuhaf bir şey. Ama daha önemlisi şu: 2 gün önce Türkiye Cumhuriyeti'ne gelip Büyükelçinin güvertesine çıkıp Türkiye'yi tehdit ettiği Amerikan gemisi. Evet, ismi USS Nietzsche. Şimdi ancak özelliği şu: elektromanyetik harp cihazlarıyla donatılmış bir gemi. Yani bir savaş gemisi olmasının ötesinde elektronik harp, ama daha da önemlisi bildiğiniz harp, yani Alaska'daki harptaki bir takım cihazların küçültülmüşleri, belki biraz daha minyatürlerinin yer aldığı bir gemiden söz edebiliyoruz. Bizdeki var olan maglumatlara göre eýýär şu Amerikan gemisi Türkiýeň territoriýasyna ruhsatsız hem çakılıksız gelen wadyna Türkiýeň gizli ullukları ýurdun hökümetine Amerikan Türkiýe garşy harp ýaragyny ulanmaga taýýarlyk görýänligi barada maglumat beripdirler. Bu şoň üçin emeýem 4-nji fevralda, ýagny şu gemiň gelen günüň edil ertesi günü Türkiýeň Içeri işler ministri Süleyman Töýli Amerikanlaryň gurulajak bolýan şu hüjümünden ýöleriniň habarladyklaryny duýdurup çykyş etdi. Ana şonda şu 4-nji fevralda Süleyman Töýliň şu barada eden çykyşyndan bir bölegi dinleýän. İçişleri Bakanı Süleyman Soylu, Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçisi Jeff Flake'e "Türkiye'yi nasıl karıştırmak istediğinizi biliyorum. O pis ellerinizi, o maskeli, sırıtan yüzlerinizi Türkiye'nin üzerinden çekin" demişti. Aynı dakikalarda bir Amerikan savaş gemisi İstanbul Boğazı'na girdi. Tam da Dolmabahçe Çalışma Ofisi'nin karşısına demirledi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçisi de o gemiye çıktı. Amerikan Büyükelçisi'ne buradan söylüyorum: hangi gazetecilere yazı yazdırdığını biliyorum. Pis ellerini Türkiye'nin üzerinden çek. Çok net söylüyorum. Pis ellerini Türkiye'nin üzerinden çek. Neleri yaptırdığınızı, hangi adımları attırdığınızı, Türkiye'yi nasıl karıştırmak istediğinizi net bir şekilde biliyoruz. O pis ellerinizi, o maskeli, sırıtan yüzlerinizi Türkiye'nin üzerinden çekiniz. Bu kadar. Ünferin adamlar, Türkiýeň şular ýaly ýokary derejeli resmiýeti, ýagny İçeri işler ministri Kahramanmaraşdaky yer titremeden günü 2 gün ýagny Amerikan ilçesine ýüzlenip, ýagny Amerikan döwletine ýüzlenip, "Siziň Türkiýany näme hil bulaşdyrjak bolýanyňyzdan biziň habarymyz ba, çiýit ellerinizi Türkiýeden çekin" diýip ýüzlenýär. Bu taýda hiç il konspirologiýada ýok, gizlinligem ýok. Oýunlaryny açyk oýnalýar adam. Amerikan hem on yaranlarynyň Türkiýe'ye garşy şular ýaly aýlygan çordady gurunamaga taýýarlyk görýänlikleri ýem ýanwar aýynyň ahyrlaryna belli boldy. Ýadyňyzda bolsa 27-nji ýanwarda Amerikan Birleşik Ştatlarynyň Türkiýedäki ilçehanasy hem konsullugy öz raýatlaryny haýdan-haý Türkiýeden çykmaklyga hem häzirlikçe Türkiýe tapar etmelige çagyryp beýanat ýaýradanlar. Köpüňiň bilýän bolmagy mümkin. Ondan Amerikanyň hem şu görüllesine ýerip ertesi günü aly böyle Amerika iň ýakyn yaran döwletler hasaplanýan ýeni 8 döwlet, ýagny Angliýa, Şwetsiýa, ondan Belgiýa, Germaniýa, Italiýa, Şweýtsariýa, Gollandiýa hem Fransiýada öz raýatlaryna şolar ýaly maslahat berip beýanat etdiler. Üstesine olar şol Kahramanmaraşdaky yer titremäň edil öňýanam özleriniň Türkiýedäki ilçehanalarını hem konsulluklarını yaptılar. Ne olar muny näme bilen düşündirdiler? Munam olar hamala Türkiýede terror hüjüminiň amal aşyrylma köpü barada özlerine maglumat gelip goşandy bilen düşündiren boldy. Soň näme boldy? Soň 2-nji fevralda Türkiýeň Daşary işler ministri Mevlüt Çavuşoglu şu ilçilerin hemmesini ministrlige çağırıp olardan maglumat talep etdi. Ýagny hakykatdan hem Türkiýede terror hüjüminiň gurulajakdygy barada sizde maglumat bar bolsa, onu biz bilen paýlaşyň diýip talep etdi. Olar näme jogap beripdirler? Olaram Çavuşoglu'na ine şunu work edipdirler. Bağışlaýan göre men muny simbolik görnüşde aýdýanna. Ýagny olar ona hiç il maglumat bermeýändirler.
Görgüli Mevlüt Çavuşoğlu ertesi 3. fevralda jurnalistin önüne çıkıp şu ýagdaýdan şikayet edýär. Birem diýär şu döwletleň taýyuzdaşlary NATO'da bile agza bolup oturýar. Ýöne diýär şular ýaly meselede de bize maglumat bermekden ýüze gürýärler diýip 3. fevralda eden so çykyşy barada bir giden habar agentliklerim şonda ýazdylar, täderliklerde de görkezdiler. Şu barada men maglumatlardan birini görkezeýin. Countries should notify Turkey if there is a terrorist threat. Mevlüt Çavuşoğlu says, adding they are not sharing concrete information documents with Ankara. 3. fevralda diýenler näme diýär? Countries should notify diýär, ýa-ni döwletler diýär, Türkiýe diýär, maglumat bermeli ýa eger diýär hakykatdan hem diýär terror hüjüm bar bolsa. Awa. Soňa üstüne ýetirýär ýöne diýär, bize diýär şu barada diýär maglumat hem dokument hem hiç zat görkezdenler berenoklar diýip şikayet edýär. Indi Mevlüt Çavuşoğlu şu gurnuljak bolýan terror hüjüm barada bize maglumat berenoklar diýip şikayet eden bolan, şu şikayet edip bolan wadyna onu bu hüjümün nähili usullen we nigirde guruljakdygyny habar berdiler. Indi kim we nähili bolan habar berdi? Indi şunu gösterin. 3. fevralda Türkiýe wagty bilen günni saat 1'lerde Çavuşoğlu jurnalistlerin önünde şu barada şikayet edip bolan wadyna günni 2 saat geçen soň şu dilli uşga gatnaşan döwletlerin bir ýerinden, ýagny Gollandiýadan özüni seismolog diýip atlandyrýan bir maşenlik bir kezzap Twitter'da gaýtaçyk bir maglumat ýerleşdirdi. Şol maglumatam görkezdi. Şolar ýaly maglumat Twitter'da ýene bir zada ünsü çekeýin. Şu ýanky maglumatyň yerleştirilen, şu taýda çap edilen, yerleştirilen wagtyny ünseriň adamlar. Wagtyny ünseriň 3. fevralda saat 1'de, ine 1 saat 03 minut ýazylgy. Gün ortada inni men näme üçin şoňa aýratyn näme diýen ünsüňiz çekýän Gollandiýaň wagty, ýagny Gollandiýaň Ýewropaň wagty bilen günni saat 1. Beýdimek Türkiýe wagty bilen günni saat 3 diýmek aňlady. Ýagny Türkiýe Daşary işler ministri Mevlüt Çavuşoğluň bir de Türkiýede gurnuljak bolýan ho terror hüjüm barada maglumat berenoklar diýip şikayet edip eden çykyşyndan gün 2 saat soň ýanky maglumat peýda boldy. Bir gün öňem däl, ýa bir gün soňam däl, ýa ýarym gün öňem däl, ýa ýarym gün soňam däl, güni soň çykyşyndan gün 2 saat geçen soň oň haýyşyna Gollandiýadan şeýle gaýtgaçyk jogap gelýär. Indi o jogap näme? Her şoň terjimesini aýdyp bereyim. Onda näme diýilýär? Diýanlary ýene bir feriştaýdy. Sooner or later there will be a magnitude of 7.5 earthquake in this region ipne staýdy. Feredin ýakyn wagtlarda diýär. Ya bir näme gijrek, güýji 7,10 ýaş baly bolan ýerranma ha şu regionda bolar diýip ha gyzyl düwme bilen şo taýyn gyzyl çegedejik bilen belli. O taýym haýsy region teredingine Türkiýeň gün orta regiony ontaň ýaýyň içinde şonu anyklaşdyrýar. Nirde boljakdygyny South Central Turkey, Jordan, Syria, Lebanon şol border şol ýanky nämäni görkezýär. Türkiýe gün orta merkezinde diýär. Ýagny Iordaniýa, Syria we Liban bilen terhetleşýän ýerine diýip görkezýär. Adamlar seredin. Ýerranma bolmaka, güýjüne de ýerranma güýjüne seredin 7,10 ýaş baly görkezýär. Ýagny 7,18 ýaşdan şol Türkiýe gün ortasynda bolan ýerranma. Bar ýogu 0,13 bal tapawdy. Wa güni nişana aryp otýar. Hemen boljak ýerine maýdyp otýar. Ene şu Kahraman Maraşyň şu taýda ýerleşýän, şol Syria hem Liban bilen terhetleşýän ýeri şu taýny. Şondanam ine dogry 3 gün geçen soň ýan gaýşymy diýäli, ýanky wada berilen ýerde, wada berilen terror hüjümi amala aşyrylýar. Olan bomba bilen ýa ýara bilen näl? Olan bilşiňe diýäli, ýerranma görnüşinde amala aşyrylýar. Inni bu berilen duýduruşa Türkiýe hökümeti resmiler düşündilermi ka? Indi ýanky şol Gollandiýadan gelen duýduruşa elbetde düşündiler. Şoňuň gerçekçi ýagny içeri işler ministri Süleyman Söýli bagyryp çykyş edeni. Amerika biz bilýär siziň Türkiýede näme etjek bolýanyňyzy diýip. Hawa Türkiýeň elinden gelen zat boldymy? Bolmady.
elinden gelecek bolsa da gelmedi ýaly etdiler. Amerikanlar ne etdiler? 6-njy fevralda edil yer titremen ýydy ýani. Türkiýanyň günorta kenar ýakatyna üstü 10 nur çosany fegoşu çorly George Bush harby gämesini getirip koydular. Näme üçin? Birden ka Türkiýe Amerikanlardan aralacak bolup, butnajak bolsa, diýmek şolara gaýtalyp berip boljak. Naşa barada da şonda makala çykdy. Yani Amerikanlar edil şol yerranma bolan wadyna harby gämesini ödem harby gämiň üstünde de olam näme diýe şol ýa-ni fegoşu jorlaryny göterji gämi diýil ýa-ni. Pentagon positions aircraft carrier to help Turkey's earthquake recovery effort diýe. Bu näme diýmek bolýar? Pentagon niýe ödünüň diýe fegoşu jorlaryny göterji harby gämesini niýe Türkiýedäki diýe yerranmalaryň netijesinden niýe halaş ýa-ni halat edişi işine kömek bermek üçin niýe şo tak eltdi diýe. Günserin adamlar gün wataryň habar herişdeleri neşular ýaly maglumat ýaýratdylar şonda. Amerikan şo gämesiniň ne harby gämesi üstem harby sorly şo tak edil Türkiýanyň gün ortasynda baryp saklandy. Orta ýer deňizinden baryp. Hamala şo üstü fegoşu sorly Amerikan harby gämesi şol Türkiýede bolan ýanky yer titremeden soňky dikeldi şeýişlerine diýe kömek bermek üçin şo tak barypdyr. Şonu şey dip düşündürdüler habar agentlikleri. Hago fegoş gämesi yerranmada ýüze çykan helakçylykları kömek bermek üçin şo tak barypmyş, indi şoňa da biz ananmalymyş. Ödem gämiň üstünden bir adamam bir ýere düşmeýändir şonda. Onu näle kömek bolýar Türkiýedäki ýanky yerranmadan halat edişi işlerine näle kömek bolýar? Yani aýdalyny Türkler Amerikanlardan ne edipdir bir zat edip ýanky döredilen yerranma üçin araljak bolan bolsalar näme edip bilerdiler. Türkiýanyň gün ortasynda İncirlik diýen ýerde Amerikanyň harby bazasy ýerleşýär. Köpüňiň habaryňyz bardyram. Or harby bazada şol yerranma ýa ýer titremeň bolan ýerinden uzakda däl. Türkiýe aralmak üçin bir zat edip etjek bolsa öňü bilen ana şol harby bazada garşy bir zat etmeli bolýar. Sebäp gün öýde içinde ýerleşýär. Indi ýanky Amerikan fegoş gämesi hem orta ýer deňizinden baryp şol incirlik bazasyndan gatyr uzak bolmadyk ýerde saklanýar. Olam gün ortada. Ol incirlikde harby bazada da gün ortada. Türkiýeli synçylar ama ana şoňa gaty uly üns berdiler. Hemem nämeler bolup berýänini de düşündiler desine. Netijede Türkler butnama diýaly boldy. Butnajak bolsalar. Amerikanlar olara hani butnajak bolsaň, hani butnawan bir görüň diýen ýaly açyk hereket etdiler. Ha adamlar biziň hemmämiziň gözümiziň öňünde şular ýaly oýunlar oýnaldy. Ýöne onu görenler gördü, uklap ýatany görmedi. Uklap ýatanlar mundan beýlegem görmediler bular ýaly oýunlar. Indi ýanky Gallanjadan duýduruş beren seismologa gaýdyp geldik. Gün wataryň dilli uçujylarynyň şu duýduruşyny Türkiýe ýetiren Frank Hugerbich diýilýän ýanky bu adam indi kim? Bu adam marada Türkiýanyň şu gün ortasynda gurulan yer titremeň edil ýa-ni ondan bundan desine makalalar hem habarlar çykyp başlady. Naşo habarlardan birinde ştaýda şol adamgan suratyny ýerleşdirip bir şular ýaly habarlaryň hemmesinde diýen ýaly şol ýanky adamy şoň öz sözüne salgylanyp hamala Gallandiýada ýerleşýän bir neşular ýaly Guromada institutda, ilmi merkezde işleyen bir alim ýaly edip görkezýärler. Solar System Geometry Survey diýip bir diýär şular ýaly ilmi Guromaň diýär işgär diýip researcher ilmi barlyk geçirýän bir adam. Şonu şey diýip görkezýärler. Şonu ýöňsem görülip oturulsa ol seismologum diýär eken, alimim diýär eken, hiç bir hili ilmi merkezde işlemeýän eken. Ýöne öz-özüni seismolog diýip atlandyryp so ýanky at dilenem Solar System Geometry Survey diýen at dilenem ha. Şular ýaly saýtlar edipdir. Ýöne koýja saýt bilen mine ştaýda video oýan bolýar. Umma kan maglumatam ýa şular ýaly öz videosyny oýan bolýar. Hiç bir ilim merkezem däl, ilim institutum däl. Ýanky habar terişlerini aýdyş ýaly, şolar allaşy ýaly. Ana ondan plan ýerde yer titreme boljakdyr. Ne ştaýda goýan videolaryny näme diýär? Bu taýda yer titreme boljakdyr, o taýda yer titreme boljakdyr, yer titremeň güýji baly şunça boljakdyr. Şonu ýaly toslamalarını hemem çaklamalaryny
Şudaýda çap edip ýören bir maşinlik bolup çykýar. Öde diýen işinem çynlyky bir iş ýaly edip görkezdim. Öz abunaçylaryndanam haýır tafabat pul soraýar. Ne şudaýda da bar ne support. Ne şudaýda kawarda näme ýa-da maňa diýip kömek et, maňa diýip ýardam beriň pul peşkeşini ýerim näme diýip şonu ýaly. Awa. Ondan umuman ne şular ýaly adam bolup çykdy ýanky. Ondan inni şo seismologiýa ilminiň özi şol yer titremeleri, öňünden aýtmak meselesi barada näme diýär? Yer titremeň boljakdygyny, nirede we näçe wal boljakdygyny öňünden bilip bolýamka. Seismologiýa ilmi bu sora gün ýok diýip jogap berýär. Onda Amerikan Birleşik Ştatlarynyň US Geological Survey adly geologiýa merkeziniň resmi saýtyna seredip göreliňine şol seismologiýa boýunça resmi saýtyna şu. Şunda näme diýilýär öňünden aýtmak barada. Can you predict earthquakes? Näme diýmek bolýar? Yer ranmalaryny ýa öňünden aýdyp bolýarmy diýär. Şuda seredin birinji söze no diýen, ýok diýär. Neither the USGS nor any other scientists have ever predicted a major earthquake. We do not know how, and we do not expect to know how any time in the foreseeable future. Bizim merkezimizden diye alma merkezimizden. Hiç bir hil beyle kıy alamlaram diye hiç saçan diye bundan odol diye şu bolon diye ulu esası yerranmalan diye haçan boljakdygyny, näçe güýçülen boljakdygyny, nirde boljakdygyny hiç asan aýdyp bilmeýänni diye. Oňa sebäbini maýdýany şu zatlar, şonu niýe takyk aýtmak üçin şu zatlary bilmeli. Ýagny şoň diýe gününi, wagtyny, yerini, hemem güýjüni niýe. Şonu bilmek mümkin näligini şuda düşündir ya. Ene şolar ýaly başga da bar almasaýda da şey diýil ya. Şuda da şotora berilýär. Can seismologists predict earthquakes? Seismologlar diýe yer ranmalar öňünden aýdyp bilýärlermi diýe. It is not currently possible to predict exactly when and where the earthquake will occur, nor how large it will be. Bu taýda da şey diýil ya. Mümkin näli haçan nirede we nähil güýçde diýe yer ranmak boljakdygyny aýtmaklyk mümkin näli. Şonýal alam hiç asan bolmandyram diýe şu adam ýok diýe. Geljekde de bolar öýdüm ýok diýem ýa-da Amerikan Birleşik Ştatlarynyň saýty. Men gyzyklanıp gördüm bolun ýanky şo Gollandiýaly maşininiň şu çakaçenni yer titremeleri barada öňünden aýdan zatlarynyň hiç ýerem dogry bolup çykmandyr. Hatta şol Türkiýede bolan yer titremeden soňam 2 mart bilen 7 martyň diýe aralygyny olay diýe Ýaponiýada, Gresiýada, Indoneziýada, Portugaliýada, Pakistan'da hem demirgalyk Amerikan käbir regionlaryna diýe hem ortaýatyň hem Kuril adalaryna güýçli diýe yer ranmalar bolar diýip welilik satan boldy. Haramdady. Welilik satdy bolýar, ýöne şu zatdan hiç ýerem soň bolmady. Inonno bu maşinlik nädip Türkiýeň anyk Haýsy raýonyna we näçe bal güýç bilen yer titreme boljakdygyny öňünden aýdyp bildik. Şolar ýaly kanun sora ýüze çykmaly hem çykmaly. Dogry yer titremeň anyk wagtyny aýtmanlar, şondan aýtmakdan taklanypdyr. Sebäbi wagtyna maýdan bolaýandygyny onu güni ýakatyndan tutup türmäge talaýmak galýa. Ýöne galan beýleki iki görkezjide aýdanlatlar güni nişana awryp dur, ýagny yer titremeň anyk Haýsy regionyna boljakdygy. Bu hemem näçe bal güýjünde boljakdygy barada güni aýdanlar dogry çykypdy. O näme Hudaý bilen habarlaşyp durmuk. Ya perişlerin içinde daha tanış bilişleri var mı diyen soru ýa-da çykýar. Elbetde Hudaý bilen habarlaşmayan düşünükli zat ýöne Hudaýyň ornuna dalaş edýän hemem harp ýara bilen oýun tutup beren haramzadalardan maglumat alsa. Ana şonu oň ýanky takyklyk bilen öňünden aýdyp biljekdi. Düşünükli bu diýen mene. Ine Türkiýeli käbir tynçylarym ine şular ýaly sajakty fakatlaň hemmesini edil monjuklar ýüpediden ýaly düdüp seredip deňeşdirip görüp harp ýaragynyň ulandanlygyna göz ýetirip otyrlardy. Men ödümde de ne şu arada hiç şüphe ýok. Şu Türkiýanyň gün ortasynda 6 fevralda bolan yer titreme günni harp ýaragynyň ulanmagynyň netijesi. Türkiýeli alim Ramazan Kurtoglu ýony
%90 şeýle diýip hasaplaýan bolsa, men şonu %100 diýip hasaplaýan. Sebäbi bar bolan hemme fakatlar şonu görkezýär. Bu taýda konspirologiýa da ýok, guman bildirme de ýok. Açyk fakatlar bar adam. Ýa-ni bir giden fakatlaryň üstüne hasam ýetirýän hem olar gug edip jemleýän zatlardan ýene biri, ýene bir zat da olam harp ýaragy ulanyp ýer titreme döredilenle asmany görli eşdilmedik ýagtylyň hemem uçundan peýda bolýanlygy. Seismologlaryň aýtmagyna görä, ýer titrän asmanda ýyldyrym çakmaly ýa asman ýagtylanmaly ýenen kanun ýok. Ýöne şuňa garamazdan olar indi şu 1990-njy ýyllardan bäri ýüze çykýan käbir ýerlenmelerде ýerlenmäň edil öňýany asmanda düşnüksiz ýagtylanmalyň hem uçundan peýda bolýanyny aýdýarlar. Öldürem şunu sebäbini düşündirip bilen oklar. Naşol ýagtylanmalardan käbiriniň men video suratyny hem videolaryny görkezeýin. Naştaýda edil şu wakaň ýa-ni 10 fevralda şol Türkiýedäki bolan ýerlenmäň edil öňýany asmandaky surat alyp kameralara düşen suratlar şu seredin. Giýje şular ýagtylanma bolýar. Ödem şutada nemäňem adam makalan adyna da seredin. The earthquake caused by US-backed HARP attack. Diye Türkiye'de bolan ýerlenme diye Amerikan Birleşen Ştatları tarapyndan ulanylýan HARP şo tarapyndan gollanylýan harp hüjüm kadiya. Teredin. Ýa-ni şu ilkinji günler şu barada makala çykyp başlady. Ona konspirologlar diye şol edil ýerlenmäň diye bir näçe sekund öňýany, teredin, bir näçe sekund öňýany diye asmanda diye şular ýaly gögüm tilliye ýagtylanmaň bolanlygyny ünsüçek gelir diye. Indi şu barada teredin, indi videolar bar. Şu video teredin indi asmanda ýyldyrym çakan o adamlar. Asmanda adaty bolmadyk ýagtylanma diýerýär. Edil ýerlenmäň bir näçe sekund öňýany. Teredin? Indi şu Türkiýede alynan şu video düşen ýagtylanma ne şonu ululdyk görkezýärler. Ine teredin ýene-de. Ine. Edil ýerlenmäň öňýany bolup durşy. Ýa-ni bir näçe sekunddan bir näçe video düşen adamlar şu gümbürde başlayan adyna video alyp başlaýarlar bolýan. Asmanda seredin adamlar. Ýene bir ýerde gaýtalan şu ýyldyrym çakma däl adamlar. Seredin. Ine bir şu Türkiýede bolan neme ýagtylanmalar. Ýöne şular ýalda atlar ondan öňem men aýtdym ine seredin. 90-njy ýyllardan bäri indi şu ýüze çykýan köp nemelerde alınıptır. Ine şu taýda Täze Zelandiýa ýa-ni Wellington şäherinde bolan ýerlenme 2016-njy ýylda. Şonda da seredin ine asmanyň ýagtylanşyna. Seredin. Ine şu asman şunu ýaly bolýar. Innem Ýaponiýada bolan 2021-nji ýylda başlaýan, 2022-nji ýylda Ýaponiýanyň Sendai şäherinde 7 barlan olarak ýerlenme boldy. Seredin. Edi bomba gaçan ýaly ödem ýokurdan bir zat gaçan ýaly bolanlar ýagtylyk iýindirilýär. Şo ýan kaýdýan adamyz şo elektrik zaryady bar, ýokurdan iýindirilýär. Ýany bilenem ýerlenme başlaýar. Ine. Seredin. Adamlar şu adamny alymlar aýdýar. Bize düşündirip bilem zok diýenler. Şu hadisalary. Näme üçin düşündirip bolanok? Sebäp onu düşündirip bilýän alymlar bar, ödem ören köp ýöne. Olar ýaly alymlaryň pikirini gynantyp resmi habar ferişdelerini beren oklar. Şol ýagtylanmalar odalam nyktak geçişimi ýaly harp antennalar tarapyndan ionosfera urudylan milliardlarça wattlyk radio elektron tolkunlarynyň ionosferada döredýän zaryatları şol. Ana şol elektron zaryatlaram soň seismik taýdan aktivligi ýokary bolan regionlarda ýeriň aslynda toplanan elektromagnet zaryatları bilen çaknaşdyrylyp şolar ýer sarsynda döredilýär. Bu prosesini jikmejik düşündirilip ýüzlerçe alymy makalalar ýazyldy. Onlarca alma kitaplar çap edildi. Mundan dünýä
köp ýurtlarynyň hökümetleri hem girdiň gulluklarym habarly. Ýöne oňa garşy edip bilýän zatlar ýok. Oňa garşy bir zat etjek bolsaň onda näme etmeli? Ozal bilen şu harp antenaly stansiýalar hem gemiler düýp teýkar bilen ýok etmeli. Toňam şolar ýaragy döretmäge meýilli, ýa döretmäge ukuyply döwletleň hemmeti şonu gadagan edici ýürüýte şertnamany düz işläp didip şoňa gol çekmeli. Şo şertnamaň düzgünlerini bodan islendik çynownygy, alamy, gurmany, hökümeti jinayet jogapkärçiliğine çekmek boýunça da ýürüýdik mehanizmler döretmeli. Ana şonu ýagdaýyň üýtlemegi mümkin. Ondan berde ýagdaý diňe yaramazlaşmak bilen bolar. Ana görüňde oturup beriň. Ýankyda edilmese gün saýyn, ay saýyn, hem ýyl saýyn dürli hilbetde tebig betdaşçylyklaryň sany kem köpeler gider oturur. Dağlaň tepesinde buzluklaryň meçheri azalyp su yetmezçilikleri dörep başlar. Owozlyk ekinlerini ýetişdirmeklige hem hyllallar bolar. Şoň netijesinde de owozlyk önümlerini gytçylygy dörer. Ozal görülip eşdilmedik ha. Giňen ay keseller peýda bolar. Adamlaryň psikikasynda da şundakay problemler ýüze çykar. Ha adamlar şu belaweteriň öňü haydan hay alınmasa hem şoňa bir kontrol edilmese adamda da şundan başga perspektiwa garaşanok. Bir ýerde dejjal bolsa ana şol dejjal ne şu harp ýarak adam. Käbirleňiň dejjal diýen bir mahluk ýeriň ýüzüne belaweter getirjekmişin diýip garaşyp oturan bolmagy da mümkin. Ýöne dejjal öz oýunyny eýýäm depämizde oýnap ber adam. Sizin garaşmadyk ýeriňizden gelip hem garaşmadyk görnüşleňizi oýnap ber. Indi esasy soraw harp ýaragyny ulanyp Türkiýede ýer titreme döretmek Amerikanlara näme gerek bolýar diýen soraw bolmaly şeýlem. Bu zat ýöne ýere gurnolmady adamlar. Bu hüjüm Anglo-Sakson dünýäsiniň kölge güýçleri tarapyndan Recep Tayyip Erdoğan'a sen biziň planymyz boýunça hereket edenok, sen çakdan aşa kakawaş, öz başda hereket edýän şo hereketiňe bet etmesen ine biz sen başyňa ine şular ýaly betdaşçylyklara indirip bilýär diýip berilen duýduruş hem temmi boldy. Şuňky gün Erdoğan Amerika üçin, NATO üçin bu lokal kellagar bolup durýar. NATO'dan ýurtlaryň içinde Anglo-Sakson hökümdarlarynyň planlaryna hem isleglerine tesir ýan hereket edýän bir döwlet daha bolsa ana şol şuňky Türkiýe. Yani Recep Tayyip Erdoğan'ın hökümeti. Ne bu nämelerde ýüze çykýar? Odal bilen Türkiýe günwatara Salat Alman, Siriýa hem Iraga goşun salmagy. Henide bu gün öçennem şo goşunlaryň epesli bölüň şo taý şo ýurtlaryň territoriýasynda saklap oturmagy. Siriýa hem Iranyň hökümetleri bilen Erdoğan'ın gepleşikleri alyp barmagy. İran bilen gizliň söwda gatnaşyklaryny saklap Irana ýardam berip gelmegi. Aw. Ya günwataryň ortaýa garşy girden sanksiýalaryna Türkiýe goşulmaly, gaýta tersine ortaýa bilen hyzmatdaşlyklaryny kem artyryp getip oturmagy. Şweýçarýa hem Finlandiýa NATO agda bolmaklaryna Türkiýe piýatçylyk görüp oturmagy. Ony onan bilýäňiz. Şo sebäplen Türkiýe Şweýçardaky ilçanatynyň öňünde Kur'an ýakyşlyk gurnap daýat edip her ýyl wejara bolýarlar. Mana günwataryň aktivistleri. Yani Türkiýe merkezi Aziýa ýurtlaryna täsirlerini kem artyk gidip oturmagy ýaly bir giden faktorlar şu günwatarda olandyrýan güýçleri. Iňir injelik görmeýän zatlar bolup durýar. Üstüne herede petýip edip ortaýety çakşaçak bolýan günwatar özüniň şu maksadyna ýetmek üçin Kavkaz regionuna merkez Aziýada da bulaşyklyk döretmeli. Oňa da ýol bermeýän piýatçylyk görüp oturan esasy ýurtlardan birem ýene Türkiýe. Sebäbi Kavkazyň hem merkez Aziýanyň bulaşmagy giýesiýasy taýdanam, ykdysat taýdanam, howpsuzlyk taýdanam Türkiýanyň bähwidine däl, şoňa ters gelýär. Emma günwataryň bähwidine, şu gün günwataryň ýetilmeýän zady şol. Şol urda da günwatar çynlaka iş alyp barýar adam. Biz bu mesele barada tek aýratyn bir gepleşikde de geňişlerini durup geçeriz. Umumyň günwatar özüniň şol maksatlaryna ýetmek üçin inni Türkiýanyň eli başga zatlara ýetmeli ýaly etmeli. Şoň üçin Türkiýelik käbir bilermenler ýurdun şo gün ortasynda gurunalan ýer titreme ýaly ýer titreme ýurdun demirgazyk regionlaryna da gurunalmagy mümkin diýip çaklaýarlar, şonu öňe sürýär. Bu arada açyk çykyş edýän indi bilermenler az däl.
şol çıkışlarını dinläbem indi bizim käbir raýatlanmadam. Şolaň içinde de Türkmenistanyň watandaşlanmady İstanbuly terk etmeklige çağırıp ýörenlerim bar. Adamlar gynansak da İstanbul yıkılmalı. İstanbul yer bilen tekiz bolýar. Yer titreme garaşylýar. Bu sözler men öz sözümden, bu sözler hocalaryň sözü, uzmanlaryň sözü, alımlaryň sözü. 9'da 13 bal yer titreme garaşylýar adamlar. Şoň üçin Türkmen halkyma Türkiýede işläp ýörenlere ýüzlenýän, haýyşdy edýän. Gaçan utor. Nidesin ata vatanım Türkmenistan'ı beriz halkım. Yurdumuza dolanalıyım. Şonun üçün vatandaşlar biz näme edýäs? Hemmemiz dikkatli olyas, hemmemiz ünsli olyas ve edip bilsek İstanbul'dan uzak şäherlere gitmäne çalışýas vatandaşlar. Bu bir meniň duýduruşumdyr. Men edil şu pikire goşulýan ipiljek däl we raýatlamanyň arasynda dogul ödetmem bilen. Ýöne Türkiýanyň harby deňiz güýçleriniň başdabynyň şu odolky komandysy harby we giýet meseleleri boýunça bilermen kontral-admiral Jihad ýaýjyň aýdyşýaly Türkiýe öz düşmanlary tarapyndan islendik wagt, islendik bir görnüşdäki ýaragyň ulanyp bilinjekdigini hiç açan aradan aýyrmaly. Yani ona düşman imkan kabiliyeti denir. Evet. Düşmanın imkan kabiliyetlerinin hiçbir tanesini ihmal etmeyeceksiniz. Yani küçümsemeyeceksiniz. Veya ya bu burada yapamaz demeyeceksiniz. Ya bu çok küçüktür. Yapmaz. Her şeyi yapabileceğini öngöreceksiniz. Yapabileceğini öngöreceksiniz ve ona göre tedbir alacaksınız. Oluşturduğunuz hareket tarzları da bütün bu düşman imkan kabiliyetlerinin hepsini bertaraf edecek şekilde olmalı. Yani birini bertaraf edemiyorsa o uygun bir hareket tarzı değildir. Şu meselelerin bağlaşıklığı indi meni şun kugun ingur alada goýan zatlardan yine birim harp antennalarının Türkmenistan'ın territoriýasynda oturdulmak hopy. Enferň adamlar şeýle hop hakykatdanam bar. Men bunu näme üçin aýdýan? Amerikan harp antennalary şun kugun Birleşen Ştatlaryň territoriýasyndan daşarlarda da var. Şo tanda Ýewropada da var. North Amerika'da da var. Ne olur? Amerika'da adiyede de şolar ýaly stansiýany döretmegiň külkülini. Ol stansiýalaram adatça howaň ýütmegine gödöçlük edýän howa tehnologiýaly merkez diýilip atlanýar. Onam güni Amerikan öýde gelip dereden ok, ony halkara guramalaryň üstü bilen derediýärler. Ana şu ýylyň 17-nji ýanwarynda şeýle merkeziň Türkmenistanda dörediljekdi barada Türkmen habar gullugynyň yerleştiren bir maglumaty bar. Ine şoň ünsler Türkmen döwlet habar gullugy şular ýaly maglumat yerleşdirdi 17-nji ýanwarda. Onda da näme diýilýär? Türkmenistanyň we Birleşen Milletler Guramasynyň daşky gurşagy boýunça maksatnamasynyň arasyndaky hyzmatdaşlygyň ileri tutulýan uğurlar alal maslahatlaşyldy diýilýär. Ine şoňa heredin 20-nji ýylyň 16-njy ýanwarynda Türkmenistanyň Daşary işler ministri Reşit Meredowiň diýe Birleşen Milletler Guramasynyň daşky gurşagy boýunça maksatnamasynyň ýerine ýetiriji direktory Inger Andersen bilen video aragatnaşyk arkaly duşu geçirildi. Indi şonda esaty gelinen karar näme? Şoňa ünseriň adam. Şonda esaty gelinen karar şu nukdaý nazardan Aşgabatda yerleşýän Merkeze ady ýurtlary üçin howa tehnologiýasy boýunça Sewit merkezini döretmek boýunça Türkmenistanyň başlangyjy eglan edildi. Onuň esasy maksady Merkeze ady ýurtlaryny howa tehnologiýalaryny ornaşdyrmak we ulanmak hem de howanyň üýtmegi babatynda Sewitin tehnologik ödüşüne gollap bermek bolmaly. Indi bunu düşünmeýänler üçin men düşündirjek bolýan, görüşüňiz ýaly şu Birleşen Milletler Guramasynyň üstü bilen Türkmenistanda howa tehnologiýasy boýunça Sewit merkezini döretmek barada karara gelinipdir. Oň maksadam nämemiş? Oň maksadam tutuş merkezi ady regiony boýunça howa tehnologiýasyny ornaşdyrmak hem ulanmak. Eger Türkmenistanyň Daşary işler ministrliginiň hem Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk ministrliginiň dyndoklary şu çakaçenli harp tehnologiýasy
hem on dörediyen melamatları barada hiç zat öwrenmedik bolsalar, men olary haydan hay şonu öwrenmeklige çağır ya. Şonu düýpli öwrenen soňlarym Türkmenistanyň territoriýasyna daşardan getirilip oturulyjak bolanýan şol howa teknologiýalarynyň harpyň teknologiýasy bilen nähildir bir umumlygy barmy ýa ýokmy, şonu haydan hay öwrenmekligi maslahat berýän şolar. Şolarda umumlyk bar bolsa, onu siz diňe bir Türkmenistana ýa-da regiona garşy däl, tutuş adamzada garşy jenaýatçylygyň ýolunda siz. Ine men size ýatlatjak bolýar. Dinleyijilerimize de gepleşiň soňuna şeýle çydap ünserip dinleýänler üçin uly minnetdarlygymy bildirýän. Indiki gepleşiklerimize şeýle hoşta bolun. Hormatly watandaşlar, Azat Türkmeniň gepleşiklerini öz tanış bilişleriniz bilen paýlaşyň. Türkmeniň Azat Türkmen bolmak ugrundaky işe sizem ýardam edin.